Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün size yalançıdan hoş habar diýip bir maglumat bermekçi. Bunu bilýänsiňiz hemdir. Selam mehriban tamaşaçylar. Biraz şu taýda toktadylar. Bilýän bolsaňyz geçen hepde bir zatlar çykdy, ýaýrady halkyň arasynda, ýani sosial mediada ýaýratdylar diýen hatda. Pasport bilen bağlanşykly. Bu arada da gatykän adamlar bize de soratda şeýle zat barmy diýip. Indi bir tarapdan halka, adamlara da hak vermek gerekli. Dinläp görýän, dinlän wagtyň hiç zada düşünüp bolmaýar bir adat demede. Häzir ine dinläli böyle edip nämeler diýe. Soňra biz bu pasportly meseleniň aňyrsyna iňeli. Mehriban tamaşaçylar. Bugün size Türkmenistanyň Salam mehriban tamaşaçylar. Bugün size Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportyny resmileşdirmek, daşar ýurtda bolýan raýatlar üçin wajyp maglumat ýetirmek isleýär. Näme diýär şu taýaçelli? Daşar ýurtdaky raýat diýär-de, raýat oşa durnaň içinde. Oňa da häzir biraz değinmekçi. Daşar ýurtdaky Türkmenistanyň vatandaşlaryna umuman yüzlenilýändigi belli. Näme boýunça yüzlenilýär? Pasport boýunça yüzlenilýär. Dogry dälmi? Demekim daşar ýurtdaky türkmenleriň pasport meselesini bekäň diýip biler. Dowam edelim. Ýagny Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportyny resmileşdirmegiň we bermegiň tertibini, ondan peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak boýunça gözükdirjini tasdiklamak hakyny näme diýär? Näçe adama dinlesem düşünýän ýöne bu taýda bir giden söz ulanýar. Manysy şu. Daşar ýurtda Türkmenistanyň vatandaşlaryna pasport berilmeli diýär we bunu resmileşdirmeli diýär-de. Näme üçin resmileşdirýär? Berilýän bolsaň resmi dälmi? Pasport berýän bolsaň resmi dälmi? Bir giden artykmaç sözler ulanýar. Hatda şu taýraga çykdymy? Nire çykdy? Onu görelim. Peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak boýunça gözükdirjini tasdiklamak Türkmenistanyň raýatlarynyň pasportyny resmileşdirmegiň we bermegiň tertibini, ondan peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak. Ondan peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak diýär. Näme diýmek bu söz? Ýani peýdalanmak üçin de umuman peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak üçin diýip bu oka oturan öz düşünmeýär. Öňüne ýazyp beripdir. Her iki söz okandan soň gözü ýazga gidýär-de. O görüp dur, özem düşünýän oňa meline bir ýazyp beripdir. Iň netijede yalançy kim bolýar diýilen soraga jogap berin. Boýunça gözükdirjini tasdiklamak hakyna buyruk kabul edildi. Bu gözükdirji bilen Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşaýan indi buyruk kabul edildi diýär illeşler. Şu zat, şu habar geçen hepde habar mı diýeli, näme mi diýeli, yalan habar mı diýeli, hoş habar mı diýeli goşa turnaň içinde. Şu geçen hepde çykdy. Ýöne şunun gurrun berýän wakasy mart aýyna değişli. Mart aýynda da ýadyňyza düşýän olsa pasportly bir zatlar çykardylar. Soň şu pasport meselesi ne çözýär mekanlar diýdi. Ýani haýsy pasport ine bu taýda da aýdylmaýar-da. O kaly, ýani dinläli. Raýatlar ilkinji gezek pasport almak barada düwünler hem kefitlenildi. Türkmenistanyň çäginden daşarda hemişelik ýaşaýan raýat ilkinji gezek pasport almak üçin şeýle hem pasportyny çalışmak ýa-da gaýtadan bermek üçin hemde 25 we 45 ýaşa ýetene pasportyna ýaşyna laýyk gelýän suratyny Indi şu taýda 25-45 surat diýen wagt aslında düşünükli bolmaly welin. Ýöne bu zat köp adamlar izarlap ýa-da has üns berip düşünýändir diýip pikir edemok. Esasen bizim türkmenlerimiz başyna iş düşmedikçe känbir demeden oklarda üns beren oklar. Ýöne şu taýdan düşünüp bolýar aslında. Ýöne başyndan dinlän wagtyňyz düşünüp bolmaýar. Hatda şeýle bir zat bar. Käbir adam pikir edip biler. Zagran pasport meselesinde de surat 25-45 ýaş surat meselesi barmy kan diýip.
Yani illeşler hava şu taýaça yeterlikli galany möhümdäl. Bu taýda diýjek bolýany sizin Türkmenistanyň içindäki pasport bar, ulanýan pasportuňyz. Şonuň berilmesi bilen baglanyşykly bilemok, daşary ýurtda o pasportu näme üçin ulanýarlar, näme üçin gerek bolýar. Belki gerek bolýan ýerleri bar bolmagy mümkin. Men dogrusu hiç nem etmedim. Üstüne gitmedim ýöne ýagdaý ine şondan ibaret. O zagran pasportly mesele däl bu. Bularyň habar berişi düşündürşän emäniň kiýaly däliniň kiýalymy diýin. Okayan aýdyp duran sözlerini özleren düşünen ok birinciden. Soň indi ýene bir zat bar, ine daşary ýurt pasport bar diýeli zagran pasporda. O gönümel terjimesi daşary ýurt pasport bolýar. Soňra bular raýat pasportu diýär, üns beren bolsaňyz. O raýat sözüniň manysyny bilýäňiz illeşler. O raýat diýmek goýun sürüsü otlatmak. Men size iksan näme öňe bir görkezdim. Arapça hem cühit dilinde, ýani Yahudi diýilýän o cühit. İsrail, şu wagt İsrail'in köne dillerinde ulanýan bir söz. Hatta Kur'anyň içinde de 2-3 ýerinde geçýär menim bilişim iň az. 2-3 ýerinde raýat sözü geçýär. Raýa aslında raýat diýip o biz hemme nemes boluşýaly. Goýas ne şu taýda bar. O goýun sürüsü otlatmak, cöhit nemesinde goýun bakmak, otlatmak, soňam aýal manysyny berýän eken. Gynandyrjy. O size goýun pasportu diýip durma, o näme diýýäni belli däl welin ýöne raýat sözüniň manysy şol. Hatta bize gelişine bize gelişi Arapların üstü bilen gelýär. Araplar basyp alan ýerlerine raýat diýerler. Raýatan velayatyň içinde ýaşaýan. Velayet, raýat iksam Arapça sözdür. O velayet agyl diýip pikir edin. O malhana ýa-da o nähili düşünýän bolsaňyz malhana agyl diýmek velayet. Soň bunun çopanyna veli diýerler ýa-da wali diýerler. Türkiýede wali diýip bir söz bardyr, ulanýandyr häzir. İçinde ýaşaýanlara da raýat diýilýär. Arap nemesi şeyle görýärdi. Basyp alan ýerlerini velayetleşdirýärler. Başda da bir wali goýýar, içindekiler hem raýatlaşýar. Goýun sürüsü hökmünde görülýärdi. Hatta Kur'anda bir ayet var, ýalňyşmasam Bakara, yani Sığır suresinde de, Bakara diýmek, Sığır diýmek. O Sığır suresinin içinde de geçýär ýankı bize raýat gerek däl, o bizim raýat däl bize baş tutan gerek diýilen ýa bir manyda bir ayet bar. Yani raýat diýben gohu dälligini Kur'anyň içinde ýazýar welin ýöne Araplar şonu bir siyasi näme diýilýär? Siyasi dolandırış hökmünde ulanýar. Bu mesele şeyler, illeşler. Indi menin geljek yerim ýene de bir zat üstüne goşaýyn. Bu taýda ýanky gyzymyz bilen baglanşykly. Salam Mehriban Tömet. Hawa, bu dursun. Indi pasportly mesele değinmekçide biraz Türkmenistanda iksan pasport var. Yurt içi yurttaşı diye. Indi pasport sözünün manysy näme diýseniz, pasport bir görnüşli ýerden başga bir görnüşli ýere geçmek üçin ulanylýan bir dokument. Yani sözün manysy pass demek İngilizce'de. Geçiş demek, port demek, gümrük ýa-da serhet manysynda da kapı ýa-da. Indi iki ýurdun arasında ýa-da bilmedim şoňa benzeş bir nämäni gözüňize getirim. İki dünýäniň iki ýurdun aralarında bir geçişi näme diýen tasdiklayan bir dokument hökmünde görülen bir zatdır. Şonuň üçin dünýäniň hiç bir ýerinde ýa-da daşary ýurtlara gidýän ýa-da pasportuňyzdan başga zada pasport diýilýän däldir. Öz içindekileri kimlik, yani ID kart, kimlik kart diýilýändir we giden ýerleriňizde de hemme ýurdun içinde kimlik kart bardyr. Bu kimlik kart Türkmenistanda yok.
Ünüs verdiniz mi? Onun yerine pasport diye. Hem o da pasport diye hem daşarı yurda gidiyene de pasport diye. Aslında daşarı yurda gidiyen pasport olmalı. Yani passport. O, kapıyını geçmek. Kapı geçişi deyip düşünün. Onun dışında değilmeye. O ne için heni zeçelli beyle bir kadime Sovet dövrünün sistemasi dur. O siz pikirlenin yani onun cevabı tüyönü ki koyun deyip hasar ediyen milletine hatta ne Sapar Murat Niyaz falan benim 5 milyonu 5 milyon sahanı koyun yağılca halkın var deyip ekranda açık ayırıp gören dövürler vardı. Açık aydiyatı ekranda o gizleyemiyor nokta. Hatta rayet sözüne şu 96-97 mi bilmedim. Şu 2000'e yakın yıllarda ortaya çıkardılar da. Ortaya çıkarmanın hem sebebi ön rayet deyip ulanır ya. O hazır Afganistan'a gitseniz hem bar şu söz rayet sözü. İran'a gitseniz hem rayet sözü. Arabistan'a gitseniz hem rayet o sözü ya da şu manada ulanıyorlar. Yani ervet manisi var. Koyun sürüsü demekte. Fikredim. Kadim orta sırları ve orta sırlardan önkü dövrler fikredim. Güçlü İslamzadın edip İslamzadın deyip bilyen dövrde köpçülü ve padişahlar ya da şu Arap cöhit nemeleri koyun diyen ekenlerde hasar etmeye. Şeylere ki illeşler pasport meselesi o yalan haber buların düşündür. Şu yalan yanlış birinciden o başaran oklar özen birden pul karşılayalar da şu biz haber kanalı yöretip başlandan son bularım şu zatlar yöretip başladı. Biz ne etsek şunun izinden erişecek olup ediyalar veli katkan pulum harçlayalar. Yani ne için? Halkı emetmek için. Ağlama için. Ne için ağlaya diyen sebep bu haber Mart ayında çıktı. Yani 2 yarım ay bundan ön çıkan bir zat. Bilinyen zat. Bilinyen zatı bular tezeden kaytalap haber edip çıkarması bir tezin. Ondan sonra buna bir yanlış diller bilen vermesi. Yani düşünüksüz bir diller. Hiç kim düşünmüyor şu zatlar yani. Ben ne açı adama yani şu tayla yürüyte yani düşünüp düşünmediğini dinlehan diye neme düşündüm deyip sorarsa ay ben doğrusu düşünmedim deyip aylayanların sağını kente o düşündüm deyip yanlış sağda düşünenlerin hem sağını azlayaltı. Umuman doğru düşünen adam yok. Hatta e, yani Türkiye'deki danışmanlık değil ya da konsultasyon veren nemeler. Şolar o anıklap şunun anırsına yetip düşündürüp bir öğretmenlerde gördüm son ben hakikaten e, yani utanç verici ya. Hem bunların nemesinden hem halkın düşünmeyenliği ayrı bir mesele. Hem kayta kayta rayet sözüne ulanması yani koyun deyip durması olan ayrı bir mesele. Şeylere konuda illeşler şu tayda cemlayin yani kelle karşılıklı biraz rahat olsa da son vermene kömürüm değilsin dedim. Sağ olun. Yine de görüşeceğiz.